Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretaryny we Içeri işler ministrliginiň başlygyny täzeledi. Döwlet medeniýetyne görä 6 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Howpsuzlyk mejlisine geçirip harby we hukuk goraýjy edaralaryň ýolbaşçylaryny täzeledi. Şeýle-de täze prezident Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň täze düzümini tasdiklady. Döwlet başlygyny öňkü Içeri işler ministri Wezdirdi Hojanýasow wezipesinden boşadyp onuň ornuny Lewap welaýatynyň polisiýa müdürliginiň başlygy Muhammed Hydyrow İçeri işler ministri wezipesine belledi. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň habaryna görä prezident öňkü ministriniň işden gowulmagyny, onuň bu wezipede işlän döwrüne goýberen kemçilikler üçin alan berkäýinçler we duýduruşlary bilen esaslandyrdy. Polisiýanyň podpolkowniki Hojanýasow İçeri işler ministri wezipesine geçen ýylyň iýuluny bellenildi. Hojanýasowdan odol polisiýanyň general mayory Mehmet Khan Çakiyev ýurdun içeri işler ministri wezipesini ýerine ýetirýärdi. Hasodol 10 ýyl bola ýurdun içeri işler pudugyny gödäwçilik eden İskender Mulikow 2019 ýylyň noýabryna korrupsiýa aýyplamalary bilen uzak möhletli türme tutsagylygyny hökm edilenden soňra ýurtda adynan 3-nji içeri işler ministri bu wezipe bellenilýär. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň dowamyny beýlek howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda köçe ýol hereketiniň düzgünleriniň bozulmagy aranyp maslahatlaşyldy. Ýokary tezlikde ele salynan käbir sürüjileriň jogapkärçiligi çekilenligi aýdyldy. Howpsuzlyk mejlisinde harby we hukuk goraýjy edaralaryň guramaçylyk işleri bilen bagly kararlar hem kabul edildi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk harby we hukuk meseleleri boýunça orunmasary wezipe yapıldı. Serdar Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň başlygynyň howpsuzlyk harby we hukuk meseleleri boýunça orunmasary Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çary Amanow wezipeden boşatdy. Amanowyň ornuna gorunmak ministri Begenç Gündowdyýew Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine bellenildi. Insan hukuklaryny kemsitmekde tanqid edilýän Türkmen hökümetiniň başlygy we döwlet başçysyny Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary Çary Amanow wezipeden boşadyp oňa ýurt raýatlarynyň hukuklaryny we azatlyklaryny goramakda bitiren işler üçin sag bol aýtdy. Çary Amanowyň işden boşadylmagy onuň täze işe geçmegi bilen esaslandyryldy. Ýöne onuň täze wezipesi aýdylmaýar. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary wezipesine täze berlenen Begenç Gündowdyýew 1997-2009 ýyllar aralygynda ýurdun ýaraly güýçleriniň hatarına dürli wezipelerde işledi. Ol 2009 ýylda gorunmak ministriniň orunmasary wezipesine bellenildi. Geçen döwrüň dowamynda Gündowdyýew Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň baş ştabynyň başlygy, döwlet serhet gurulugynyň başlygy ýaly wezipelerde işledi. Ol Bugün geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine adynan 3-nji gezek ýurdun gorunmak ministri wezipesine gaýtadan bellenildi. Gündowdyýew harby wezipelerde işlän döwürlerine bir näçe gezek käýinç we berkäýinç aldy. Hemde bir näçe gezek harby çiýnip peteldildi. Hasodol Gündowdyýew Türkmenistanyň Birleşen Ştatlardaky harby ataşesy wezipesinde hem işledi. Ol 1997-nji ýylda ýurdun harby akademiýasyny tamamlady. 2012-nji ýylda Belarusyň harby akademiýasyny gaýwany tamamlady. Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişeli bäri ministrler kabinetine we Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine täze 2 ýokary derejeli resmini wezipe belledi. Ol 25-nji martda Muhammed Guly Muhammedow premier ministr, 6-njy aprelde Muhammed Hydyrow içeri işler ministri wezipelerini belledi. Serdar Berdimuhammedowyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşine geçirýän ýetgeşmeleri onuň hakysy öňkü prezident halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň dinjalyan wagtlaryna gawat kelýär. Ýatdasak 25-nji martda täze hökümet düzülenini öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow prezident oglu Serdar Berdimuhammedowdan din jalyş ruhutyny sorady. Türkmen medeniýetyne görä ex-prezident 1-nji aprelde din jalyş ruhutyny çykdy. Lewap welaýatynyň Farap etrafynda döwlet tawşyrygy esasynda ýüpek gurçugyna mejburi ide etmek mögsümi başlandy. Etrap häkimligi Sewitin kärenneçi daýhanlaryny we döwlet edara kärhanalaryny kesgitlenen mukdarda çiğ pili öndürmäge mejbur edýär. Bu mejburi zähmet öňki ýyllarda bolşýaly tut ýapraklarynyň ýetmezçiligi bilen utgaşýar. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler etrafyň kärenneçi daýhanlary we mekdepleriň keselhanalaryň saglyk hemde medeniýet öýleriniň işgärleri ýüpek gurçugyny ýetişdirmäge mejbur edilýär.
Döwlet täşkilatı esasında ýüpek gurçugyny saklamak mejburi borçnama edilip goýuldy. Bu mejburi talaby berjay etmek eret eden büdjet işgärlerinden işden çykýanlygy baradaky arzany ýazmak talap edilýär. Dip efirde atlandyrylmasydlygyny soran faraply büdjet işgäri 7 aprelde gurrun berdi. Mejburi tawşyryga laýyklykda her bir döwlet edara kärhanasyndan we daýhanlardan kesgitlenen möçürdäki çiğ piläni öndürmek talap edilýär. Okuwçy sany 300'e ýeten mektepler 1 tonna çiğ pile öndürmeli edildi. Eger okuwçy sany 700'e ýetse, onda bu mekteplerden 2,5 tonna piläni harmana tawşyrmak talap edilýär diýip bir bilim işgäri anonimlik şertinde aýtdy. Habarçymyzyň maglumatyna görä, keselhana, oba we saglyk öýleri 200 kilogram pile öndürmäge mejbur edilse, kärenne ýerleriniň eýeleri her bir gektar ýer üçin 60 kilogram pile hasylyny tawşyrmaly edildiler. Şol Türkmenistan boýunça jemi 2300 tonna pile öndürmek meýilleşdirildi. Türkmen prezidenti bu baradaky karary 25 fevralda gol goýdy. Türkmenistanda pile öndürmek buğday, gowaça, yer alma, şugundur önümçülüğünde bolşýaly döwlet plan borçnamasy esasında ýerine ýetirilýär we bu owahyjylyk çäresi kärenneçileriň büdjet işgärleriniň boýunna mejburi dakylýar. Hökümet maslahatlarynda pile öndürjüleriň ýüpek gurçugynyň ýokary hilli tohumlary bilen üpçün edilýändigi ýygyderli tekrarlanylýar. Ýöne pile öndürjüler sebitde ýüpekçilik üçin derur şertleriň döredilmeýändigini, onuň döwlet satyn alyş narhynyň ýokarlandyrylmaýandygyny, tut agaçlarynyň we ýapraklarynyň ýetmezçilik edýändigini ýyllar boýy aýdyp gelýärler. Tut agacı we işçi güýji tut yapraklaryny daşamak üçin transport meseleleri çözülmeýär. Farapda hem tut agacı üstüne davaly ýagdaýlar ýylyň gaýtalanýar. Bu meseleni ýerli häkimlik çözmeýär. Ýurtda her ýyl millionlap bagy nahalyny oturdýan hökümet tut nahallaryny ekmeýär ýa-da ony ekmek üçin ýörüýte ýer bölüp bermeýär. Dip faraply kärenneçi anonimlik şertinde 7 aprelde gurrun berdi. Bellesek ýüpek gurçuklary tut yapraklary bilen imitlendirilýär. Habarçymyz şu ýyl farapda tut agaçlaryny oturdup ýetişdirmek işiniň hem hususy mellek eýeleriniň boýunna mejburi dakylmagy çalyşylandygyny aýdýar. Häkimlik 8-12 gektar ýeri bolan hususy mellek eýeleriniň her birinden 10 düp tut nahalyny oturtmagy talap etdi. Ýöne häkimligiň bu talaby ilat tarapyndan sowuk garşy alyndy we adamlar ona karşı çıktılar diýip faraply daýhan belledi. Adatlyk baýdylanlar barada farap etrap häkimliginden we ýurdun owa hojalyk we daşky gurşawy goramak ministrliginden goşmaça maglumat ýa kommentari almaga synanşdy. Ýöne redaksiyamyzyň 7 aprelde telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Türkmen häkimetleri döwletiň pili önümçiligi üçin büdjet işgärlerinden we mektep okuwçylaryndan pul hem ýygnaýarlar. Geçen ýylyň maýynda Lewapda habarçymyz häkimetleriň kärenneçilerden we muallimlerden her kilogram pile üçin 100 manat talap edendigini habar berdi. Türkmen häkimetleri geçen ýyl ýurtda 2100 tonnadan gowrak pile öndürilendigini öňlan etdi. Türkmenistanyň Ýylaty Saglyk güni münasibetli dürli çärelere gatnaşmagyny dowam etdirýär. Halkara Saglyk gününiň senesi 20 apreldir. Ýöne Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda ornaşan däwe görä dürli seneleri birnäçe hepdelep bellýär we ýylaty köpçüliklerin çärelere çeker. Ýurdun gündöwründaky Türkmenawa şäheri Saglyk gününe 3 günläp işçiň taýýarlandy. Ýerli okuw jaýlarynyň okuwçylary, hususan da Seýdnazar Seýdadandaky institutyň we Maliýe kollejiniň talipleri şäher stadionunda birnäçe günläp repetisiýa etdi. Adatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä repetisiýa 10 000 tomoşaçy üçin niýetlenen şäheriň merkezi sport toplumunda geçirilipdir. Bayramçylyga taýýarlyk görmekde häkimetleriň aýratyn ünseti töwerekdäki awadançylyk işlerine bagşlandy. Stadiondan Amaderýanyň köprüsine tarap barýan merkezi awtolog ýoly awadanlaşdyryldy, arassalandy we binalaryň köçe taraplary ak renk bilen boýaldy. Kämilleşdirmek işleri öý dolandyryş we ýyllyk köpçünçiligi edaralarynyň işgärleri ýaly birnäçe jemaat hojalygy edaralarynyň işgärleri tarapyndan ýerine ýetirildi. Amaderýanyň üstündäki köprüden barýan Pushkin köşesinde 2 gatly ýaşaýyş çaýlaryň fasatlary ak renk we derwedeleri ýaşyl renk bilen boýaldy. Awtolog köprüsindäki haýatlar hem arassalanyp boýaldy diýip habarçymyz aýdýar. Pushkin köşesi bir tarap Türkmenistan köşesine barýar soňra 7 kilometrlik ýol Türkmenawadyň
merkezi stadion eltiyar bu yol Saglyk güni münasibetli velosiped ýörüşi üçin niýetlenipdir. Köprüden stadiona çenli 15 kilometrlik marşrut sagdyn durmuş ýörelgesine we velosiped sürmegiň mahabatlaryny öňe sürýän bildirişler bilen örtülipdir. Saglyk güni münasibetli köpçüliklerin çäreler ýurtda şu ýylyň ýanwar aýyndan bäri saklanýan koronawirus çäklendirmeleriniň fonunda geçirilýär. Şol bir wagtyň özünde de ýurdun häkimetleri bu keseliň bardygyny resmi taýdan ikrar etmedi. Dep bolşýaly köp ýyllaryň dowamında Türkmenistanyň häkimetleri 7 aprelde Halkara Saglyk gününi uly çäreler bilen belläp geldiler. Öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň başlangyjy bilen Halkara Saglyk güni tutuş bir aýlyk çäreleri öwrülipdi. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow häkimet başyna geçenden soň bu gezek öňki ýyllardan tapawutlykda Saglyk gününe bagyşlanan çäreler daşky gurşaw çäresi hökmünde geçirilýär. Döwlet medeniýetiniň habaryna görä Aşgabatda bu çäreleri geçirmek inisiatiwasy bilen häkimlik hem şäheriň jemgyýetçilik guramalary çykyş edipdir. Kampaniýanyň çäginde 4 aprelden 11 aprel aralygynda paýtagtyň köçeleri diňe ilata hyzmat edýän jemgyýetçilik ulaglary üçin açyk bolar. Huner boýunça Lukman Gurbanguly Berdimuhammedow döwlet başyndaky 15 ýyllyk döwründe sagdyn durmuş ýörelgelerini we velosiped sürmegi wagt edip geldi. Şeýle hem diňe Türkmenistanda bellenilýän halkara velosiped gününiň döredilmegini gadandy. Öz territoriýasynda koronawirusyň bardygyny ikrar etmek islemeýän Türkmenistan öz ýurdunyň ilatynyň ýurdun içinde hereket etmek mümkinçiliklerini çäklendirmek ýaly bir koronawirus çäklendirmelerini saklaýar. Emma muňa garamadan müňler çyraýatyny mejbur edip ýygyderli köpçüliklerin dawaralary geçirýär. Çäreler we bayramçylyk eşikleri üçin ilatdan ýygyderli pul ýygnaýar. Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde öňümüzdäki okuw ýylynyň başlanmagyna 5 ay barka okuwçy gyýlary täze okuw köýnegi üçin ýaşyl reňkde mata satylyp başlandy. Enatalar we käbir muallimler okuwçylaryň boýunna mejburi dakylýan bu çäreni mektep okuwçylarynyň öz jüwlerini doldurmak synanşygy häsiýetlendirýärler. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä şu hepde şäheriň 82-nji mektebinde okuwçy gyýlara ýaşyl reňkde mata paýlandy. 2 metr 10 cm uzunlygynaky bu mata üçin okuwçylardan 100 manat ýygnaldy. Okuwçy gyýlar 2022-23 okuw ýylynda geýjek köýnekler üçin matalary şu wagt satyn almaly boldular. Olara bazardan mata almaga ruhsat berilmeýär. Matalary almakdan ýüzegren okuwçylara synagda pes baha goýuljakdygy, yaramaz häsiýetname ýazyljakdygy barada haýbat atylýar diýip Aşgabatly ene anonimlik şertinde 7 aprelde gurrun berdi. Mataların ençemesi Türkmenistanyň dokma kärhanalary tarapyndan öndürilen bu matalaryň hiliniň juda yaramazlygyndan bir gezek ýuwlandan soňra olaryň reňkiniň akýandygyndan we solýandygyndan şikaýet edýärler. Bu matalar ýelimsiz boýaw bilen boýalýar. Şol sebäpli olar ýuwlanda matanyň boýawy suw bilen akyp gidýär. Okuwçylardan talap edilýän bu pula bazarlarda has ýokary hilli matalary satyn alyp bolýar diýip Aşgabatly ene belledi. Türkmenistanyň orta mekteplerinde okuwçy gyýlar beýleki talaplar bilen bir hatarda ýaşyl reňkde köýnek giýmäge we saçlaryny 2 örmäge mejbur edilýär. Mundan 10 ýyl çemesi odolky döwre çenli okuwçy gyýlar ýaşyl reňkdäki matalary özleri saýlap bazarlardan satyn alyp bilýärdiler. Ýöne soňky 10 ýyllykda mektepleriň aglawasynda gyýlaryň matalary saýlap almak erkinligi çäklendirilip, olardan diňe mektep ýolbaşçylarynyň üpçün eden matalaryny satyn almak talap edilýär. Bu matalar adatça okuw ýylynyň başlanmagyna bir ay çemesi wagt galanda, ýagny awgustyň başynda paýlanýardy. Ýöne 2019, 20 we 21-nji ýyllarda bu çäre may aýynyň ahirinde amala aşyrylyp başlandy. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä mektep ýolbaşçylary bu ýyl matalary paýlamagyň aprel aýyna çenli öňe süýşürilmeginiň sebäplerini düşündirmeýärler. Olar diňe munyň ähli okuwçylaryň köýnekleriniň bir meňdeş bolmagyny üpçün etmek maksady bilen amal edilýändigini aýdýarlar. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş bolan enatalar we muallimler bu mejburi çäreni mektep ýolbaşçylarynyň öz wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanyp jüwlerini doldurmak synanşygy häsiýetlendirýärler.
Paýtagtyň orta mekdepleriniň müdirleri pul gazanmaga howlukyarlary her ýyl okuwçylaryň tomuska diýinjalş möwsüm döwründe haýsy mektep müdiriniň öz ýerinde galjakdygy we kimiň wezipesini terk etjekdigi baradaky mesele çözülýär. Şol sebäpli häzirki wagt wezipeli adamlar şol sanda mektep müdirleri jogapkärli wezipeni eýleýän wagtynda alyp boljak zatlaryny çalt almaga howlukyarlar. Mektep müdirleri hili pes matalary lomay bahadan satyn alyp gymmat bahadan okuwçylara satýarlar diýip paýtagtly mektep muallimläriniň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Azatlyk baýdylanlar barada ýurduň bilim ministrliginden, Aşgabatyň bilim müdirliginden we Agdalan mektepden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda ýaşlary okuw esbaplaryny kesýitlenen ýerden satyn almaga mejbur etmek tejribesine ýurduň ýokary okuw jaýlarynda hem duş gelse bolýar. Şu ýylyň fevral aýynyň ahirinde Aşgabatyň ýokary okuw jaýlarynyň birinde muallim bolup işleyen bir bilim işgäri taliplaryň egin eşiklerinden başlap ulanjak galamlaryna çenli ähli okuw esbaplaryny ýokary okuw jaýynyň her fakultetiniň dekanlygyndan satyn almaga mejbur edilýändigini gurrun berdi. Türkmenistanyň hökümet maslahatlarynda korrupsiýa garşy göreşmegi talabalaýyk ýerine getirmek barada ýyl-ýyldan maslahat edilýär. Ýöne yerli sinçiler korrupsiýanyň ýokardan başlanýandygyny aýdyp, şeýle maslahatlaryň meselelerini düýpli çözmäge dälde halkyň gözüni boýamaga gönükdirilendigini aýdýarlar. Türkmenistan halkara guramalarynyň korrupsiýa hasabatlarynda ýylyň ýylyna iň izaky orunlary eýleýär.